Maňa seretseňiz-ä, şu durşuna maňa adam dakan bolýar. Öz sypatjygyňa seretsene, sypatjygyňa. A näme? Ýüzüň dagy nähili kakasy? Hä. Goý, towuk çokan paçak ýaly edip, ýüzüň dagy. A seň ýüzüň nähili? Goý, gülýärsiň. Tüssä tutulan ýarlyk ýaly ýagdaryp. Aý, gürlemesene, kakasy, gürlemesene, egniň dagy näteňet. Be-eý, egniňe seret, gerlen pişigiň egni ýaly edip. A seň egniň nähili-aý? Poliseýiň egni ýaly gulagyňy ýapyp dur. Gowy daşa. Waý-eý, kakasy diýen. Kakasy birneme birinjiginde seni. Birinjigini kakasy. Eý, keýwany. Güne, güne ýatan badamjan ýaly edip birinjigini. Köpek gowusy erillek, ýigit gowusy burullak diýipdirler-ow. Nädýäň-aý Waý-eý, walla? gürlemesene, gürlemesene. Kakasy diýen-ä. Hä. Seň bu at dakyşyň bar-a. Çaýkeliň tawusy at dakyşyna meňzeýär. Bih, men indi tawus boldum-da, sen çaýkel. Ýok, sen çaýkel, men tawus. A, çaýkel bolsamam-a, günüme goýman, köçede, köçäňden geçirmän, iliňi bulap, maňa aşyk bolup durmuşa çykdyň. Waý-eý, Hudaý-da, aşyk bolup? Hawa, aşyk bolup. Menmi? Hawa, sen. Ä, şo wagt garagym gapylypdyr. Wah, görmesin Hudaý-eý, görmesin gözümden, garagym gapypdyr, gözüm kör bolupdyr. Sen, sen men beýle erbet bolýarmyň? Sen näme üçin.